Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň we onuň partiýasynyň agzasy Batlyk Adam Husus Kärhanasy öz öndürýän dürli ölçeklerdäki ýüplüklerini içerki we daşarky bazarlara uğratmak bilen çäklenmän. Eýsem olar bir kemsiz boyamak we dürli görnüşli jorap jüwitlerini taýýarlamak işlerini kim ýokary hir taraplara laýyklykda alyp barýar. Kärhananyň bölümlerine oturduran paxta süýmünden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boyamagy niýetlenen hemem jorap örji enjamlar Ýewropa döwletlerinden satyn alanlar. Kärhananyň Şwitsariýanyň we Ýaponiýanyň öňdebajy kompaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz üpçün edilen ýüplük önümçilik bölümine zähmet çekýän hünärmenleriň ýygyňsyz tagallalary netijesinde ýokary hir ölümlerine laýyk öndürilýän dürli ölçeklerdäki ýüplükleriň daşarky bazara çykarylýan mösverleriniň bökdönşi satyn alýanlygy hem buýsançyldyr. Husus kärhananyň boýag we jorap önümhanalaryna alınıp barýan işler hasam gowandyrjy. Has kämil enjamlar bilen üpçün edilen boýag bölüminde häzirki wagtda her gije unnide dürli renklere boýaran ýüplükleriň umumy mösveri 5 tonna deňilýär. Iň bir kämil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçiligi bölüminde bolsa, her gije unnide taýýarlanýan jorap jüwitleriniň sany 50 000-a ýetýär. Bu bölümde taýýarlanan jorap jüwitlerini ýuwjy, gowradyjy, ütükleýiji hemem olary görnüş beriji enjamlaryň ählisi ýerli hünärmenler tarapyndan başarnykly işledilýär. Pägin paýhas ummany Magtumul Pragy ýylynyň başyndan bäri husus kärhana boýunça 4152 tonna ýüplük taýýarlanyp, onuň 3967 tonnasy daşarky bazarlara satyga uğradyldy. Bu döwürde kärhanada jorap jüwitleriniň 22 millióndan gowrak jüwiti taýýarlanyp, bellenlen meýnamy artyg bilen ýerine ýetirildi. Jorap jüwitleriniň 4 millióna goly jüwitiniň daşarky bazarlara ýerleşdirilmegi hasam buýsançyldyr. Pähim paýhas ummany Magtumul Pragy ýylynyň her bir günni ýokary iş netijelerini betleýän Batlyk Adam Husus Kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekip daşarky bazarlarda bäsleşige ukyply önümler taýýarlamagy giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyza hem-de arka dagly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirýärler.